Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň değişli meýnamasyna laýyklykda sportyň kickboks görnüşi boýunça Aşgabat şeýanyň açyk çempionatyna bagdalga berildi. Ýarş Aşgabat şeýanyň Beden terbiýe we sport baradaky baş müdüriniň garamagynaky Gökçe sport ýysatyna geçirilýär. Ýarş Aşgabat şeýanyň hemde welaýatleriň kickboks boýunça ýygyny toparlar gatnaşýarlar. Ýarşa umumlykda 400-den gowrak türgünler gatnaşýar. Aşgabat şeýanyň Beden terbiýe we sport baradaky baş müdürligi tarapyndan geçirilýän ýarış türgünlerimiziň tejribeleriniň artmagyna ähmiýetlidir. Ýeti dowuşlar hünärmenleriň üst merkezine boldy. Jankoýarlar gadakly pursatlaryň şaýady boldylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başyny başlan, hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň başçylygyny ýurdumyzda sportyň görnüşlerini giňden ösdirilýänini geçirilen çempionat aýdyň görkezdi. Ýaşyň her bir dowuşlaryň çekileşlik häsiýetde beslenenligi gowundyryjydyr. Türgünlere sportyň ösüşine döwlet derejesine üns bermeginiň üstünlikleri tarap anamly başlangyçdygyny hünärmenler belliýärler. Birinjilik urna ýaş türgünlerimiz üçin halkara oýunlara taýýarlygyň bir tapgyryna görüli.